Emma Remezan aýyň içinde maryz adam, maryz adam awwalky bellemeli zady musulman takwa dükderlere geňeşmeli. Az bolsa bolsun geňeşmeli arassa tükderlere geňeşmeli. Baran boýuňa häzir seň derdiň soramaka agzyň aç diýen adam bolmasyn. Her kim bolsun tarap. Bu iman, musulmançylyk düşünýän adama geňeşiň. Men şu gurslamy, şu atjak kapsullamy ýa ignelemi arazadan soňrama goýanym bilen-de muşkili barmy? Bir musulman dükder bolsa saňa dogrusyny aýdyp berer. Ýa iki wagta bir selärlik bilen agz açarda men fakat atjak gursumy ýa şerbetimi aňrujy bolar ýanak bolsa şoňa kökläwer diýipde aýtmaly, o-da arassa musulman imanly adam bolsa ýoluny aýdar. O bolmaýanmyş-da. Hyryň bir muşkili bar, wagt-wagt suw içip durmaly, wagt-wagt çörek iýip durmaly, ýa her dört-bäş sagatdan, sekiz sagatdan dagy gursuny açyp durmaly. Hulasa bir muşkili bar, hut Kurany Kerimde bar, her gije tarawada okulýar. Fe'iddetun min eýýamin uhar. Başga bir gün kaza eden bar. Şo jüre meriz bolup dagy, pahyr narahat özi araza tutup bilmeýänligine. Onda-da zorba-zor tutjak bolmasyn. Hudaý aýtýar, tutmasyn ol adam diýýär. Näme hakykatan pahyr derdiň eteginde-de. Derdi artjak bolsa, ýa heläk boljak bolsa tutmaly däl. Oňam başga bir gün kaza edamaly. Wettini wezzeýtunyda bir aýat bar. Hemmäňiz bilýän surasy. Illellezine amanu we amilussalihati yzy felahum ejrun gaýru memnun. Hut Allaň kelamy. Meriz bolup ýa garry bolup tutup bilmese, hakykat araza tutanyň sogaby bar şol adamlara. Wettini wezzeýtunda bar. Summa radadnahu asfala safilin illellezine amanu we amilussalihat felahum ejrun gaýru memnun. Allahy Züljelalyň kelamy. Hudaý aýdýar, Garryp, merizläp, horluk kynçylyklarda ybadatyňy etip bilmeseň, ybadat edeniň sogabyny bererin saňa diýýär. Adamyň gafsy däl ahym, ol Allahy Züljelalyň gafsy. Ol Erhamur Rahiminiň gafsy. Ol Rahmanu Rahymyň gafsy. Ol Ekramul Ekraminiň gafsy. Ol Zul Arşil Azymyň gafsy. Ine meriz adamyň ýaňky forum uzurly bolsa, Kurany Kerimden delil boldy, agzyny açar, agz araza tutanyň sogaby bir gün kaza edama. We soňnam kaza edip biljek däl. Muň muzmin dewamlyk derdi bar. Hala jowan bolsun, hala garry bolsun. Fykhy Hanefide Jamiur Rumuzda aýdýar, Garry adama belli, toňlan tutup bilmejek bolsa. Jowan-da bolup, musulman dükderle saňa aýtsa sen ömür saýa araza tutup bilmeýäň diýsele, ol adam her günden çürim fidýe bermeli. Her günden çürim bir baş fitre mukdar. Bir kilo 600 gerem, iki kilo-da bugdaý ýa bugdaýyň gyýmatyny bermeli her gününden çürim. Meseleleňiz bar bolsa soňram Ahunjalla bilen tilfunlaşyberiň. Bu mahal meselelere gaýrat ediň, pikir etmäň, aýdylýan gürrüňlere gulak asaýlyň. Ýene bir maryzyň möhüm meselesi. Howaň nahoş ertir dükdere gitjek, dükder näme diýjegi belli diýýär. Uly türkmen näme etýär şunda? Araza tutmany git diýýär. Aý maňa diýýär igne ursa ýa gurs atmaly diýse diýýär, maňa diýýär keffara düşer diýýär. Gaty yştyba daşy. Sen arazaň tut diýit. Niýetiň de et. Mäkäm niýet et. Dükder aç diýse açaryn, açma diýse açmaryn diýme. Ýagşy niýet et men araza diýip. Hop, dükder saňa zarur agzyňy aç diýýär, aç, başga bir gün kaza et. Sen maryz bolup açyp otyň ahym. Ýok, işgäli ýok, agşama çeli jydap biljek bolsaň zarur zat däl, agşam agz açarda gursuňy atarsyň diýse-de, agzyň araza agşama gursuňy açarsyň. Ine tutman gitýär-dä şuňa. Aý men keffara düşämasyn, nirde keffara bolmaly? Sen-ä bir salym adam. Niýetiň edýäň, araza tutjak. Hop, meriz bolýaň, açmaly bolýaň, açýaň-da, Hudaý Kuranda ejaza berýär ahym. Ýene tekrar edeýin, açyk bolsun. Janyň sag, ertir dükdere gitjek. Aý näme diýjegi belli däl diýip, açmaýlyň agzymyzy. Arazaňy tut döwt, seläligiňi iý, ýerine ýetir. Ertir bar, dükder saňa açmaly diýdi, dükder jan gün ýaşara boljak bolsa men durjak diý. Ýo bolarlyk däl diýse agzyňy aç birje gün kaza et. Ýa meselen saňa birje däne serom ýa birje däne ampul urjakmyşdyk. Eger serom ampulyny ursa öýüňe gelipde aý agzym açyldy diýip çaý suw içme. Fakat bir gün kaza et. Tekrar edeýin. Serom ýa ampul uruldy diýip kän adam gelip çaý suw içýär öýde. Näme agzym açyldy diýip. Fakat serom ampuldan çürim. Agzym açyldy diýip öýe gelip, çaý-suw içmesin, agzyny açmasyn. Agşama çenli saklansyn, soňram bir günde kaza alsyn. Türkmensähraň bitin ulamalarynyň, ulakan ahunjanlaryň hemmesi şuny aýdýar.